Assalamu alaikum aziz ildaşlar. Bugün ben size katı bir şahıs hakkında gurrun verecek. Yani bu şahıs hakkında gurrun veren vaktim Niyaz filan deneştirecek. Ona ne için deneştireceğimi düşünüyorsunuz hazır. Kıyıska kan uzun etmenin şu taydan dağın durdu. Halliyev diye. Bildaşlar, bu şahıs kim? Bu şahıs en sonki vazifesi boyunca meclisin başlığı deyip biliniyor. 2002 yılın noyabr ayının 12'sine çelli. Niyaz Nemeden alyança. İşinden, vazifesinden alyança. Tağın durdu. Halliyev 1939 yılın 39. yılda doğuluyor. Krasnovod şehrinde doğuluyor hazırki Nemede. Türkmen başıda yine size şu taya nemesini getirecek. Ben bu hakta İngilizce dilde taptım yani ben size bu taydan tercüme edip verecek. Biyografiyası hakkında esasen Niyaz filan deneştirme için yani Niyaz filan ne için deneştiriyor yani ben hazır aytacak bu biyografiyasına ait olandan sonra. Tağın durdu halı 1963 yılda Türkmenistan'ın devlet üniversitesinden neme diye uçurum bolya yani filosofya ya da felsefe bölümünden nemeden çıkıyor. Indi 1970 yılda da PhD değil yani Ilımlar Akademi bolýar. Ilımlar Akademiyası derecesine yetti. Alym nemesine. Onun şol yetmek için, almak için bir yazan tezi var eken, şol dövrde 70. yıllarda illeşler yani 51 yıl bundan näme diye o nemenin dayhanların diye o kolektif nemesine düşüncesine yani kolektif komünist düşüncesine döretmek yani şekil vermek değil yani bir neme yazıptır. 50 yıl bundan önce yazan nemesi. Ve 92. yılda doktora oluyor yani doktorluk derecesine yetti filosofyada. Doktorluk derecesine yeten vaktindaki yazan nemesi işi bu tayda da tradisyonel ne değil ya yani däpdestur cemiyetçiliğinden modern cemiyetçiliğe geçişteki dayhanların yaşayışının ruhi ösüşü deyilen ikinci nemesini yazıyor. Indi nemesine gelsek o 56. yılda şu o ya da nemenin kiçicek o yerleşişin kitaphanasında neme oluyor işliyor. Kitaphane şu dolandırıcı oluyor işliyor. Başlık yağlı. O 63. yılda yankı nemenin kutarandan son Türkmen Devlet Üniversitesi'nde filosofi bölümünü kutarandan son neme olup işe başlıyor. Lekse verip başlıyor. Leksaner mi değil ya ne mi değil ya o. Ondan sonra 71. yılda da baş leksaner oluyor. Ondan sonra bölümün başlığı oluyor. Hukuk fakültetinin dekanı oluyor. Ondan sonra gözlev ve akademik işler boyunca Türkmen Devlet Üniversitesi'nin vice prezidenti oluyor. Mayın 18'i 91. yılda da Türkmen Devlet Üniversitesi'nin nemesi oluyor. Rektörü oluyor. Yani iyileşler düşünün yani bir adamın bir durmuş nemesi akademik durmuş şunun yağlı kıyız kayılıp bilinir ve bu şu malumat Türkmen dilinde yok yani ünüs verseniz. Ondan sonra diye bütün hukukçular diye Tağın durdu Halliyev'in elinde yetişti diye şu yıllarda.
Yani düşünün, yani bir adam var, özünü gatıgowy yetiştiripdir ve hukukçuları yetiştirip başlaýar belli bir wagtdan sonra ve hukukçuların köp bölegi şol adam elinde yetişýär. Ondan soň dowam etsek, o 92-nji ýylyň awgustundan o 99-njy ýylyň maýyna çelli diye Türkmenistanyň adalet ministri bolup işleýär. Şol wagtda sentýabr 98-nji ýylda o näme bolupdyr? Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň howpsuzlyk güýçleri bölüminiň başlygy bolupdyr. Indi yani akademik nemeden eýem syýasy durmuşyna geçýär bu 3-nji paragrafda. O 99-njy ýylyň ýanwaryndan 2001-nji ýylyň ýanwaryna çelli o Türkmenistanyň prezidentiniň, ýani şo wagtky Niýazowyň nemesi bolupdyr, maslahatçysy, advisor diye. O maslahat näme boýunça maslahatçysy bolupdyr? O hukuky işler boýunça we hukuk güýçleriniň we näme eskeri, yani waýenni nemeleriniň koordinatorlygyna edipdir. Yani şol waýenni neme boýunça hukuk taýdan edilmeli bolan maslahatlary, ýene-ýeneleri beripdir. Yani 2001-2002-nji ýylda mejlisiň agzasy bolupdyr. Indi mejlise çelli ýetýär. 2001-nji ýylyň ýanwarynda mejlisiň kanun çykarjy nemesiniň başlygy bolýar, ýani sekretary mi diýip aýdaly, ýani düşünüp bilinjek dilde baş sekreter diýeň. Şo bolýar. Ondan soň martyň 10-njynden diýe noýabryň 12-sine çelli 2002-nji ýyla, ýani üns bermiş taýa mejlisiň başlygy bolup işleýär we mejlise şol gelmeginde de saýlaw bilen gelýär. Köpçüligiň sesini alyp gelýär. Ondan soň 92-nji ýylda bir monograf ýazypdyr. Daýhanlaryň ruhy durmuşy diýilen. Ýani şu taýda üns berin 70-nji ýylda ýazan nemeleri kommunistik neme boýunça ýazypdyr. Kommunistik düşünje boýunça ýazýar, daýhanlar barada. Ondan soň 92-nji ýyla gelende eýem kommunizm targaýa Türkmenistan gurulýar we şo taýda eýem diňe daýhanlaryň diýip alýar, kommunizm nemesinden uzaklaşýar. Ýani şu taýda nämänem görüp bilýär adamyň nähili tez ýagdaýda näme geçip bilýänligini, ýani bir akademik bir adamyň şunun ýaly tez ýagdaýda geçmegi dogry bir zatdyr. Mesela Niýazowyň kıyaly bir 2-3 saatlyk ýöwnekden soň Kommunistik partiýadan Demokratik partiýa geçiş ýalap däl, ýani onunky bolmaýar. Syýasy nemeleriň geçişi eýem ýalandyr. Yani bu adam akademiýa nemesi vardır, arka planı vardır. Şondan gelýär. Indi ildeşler şu taýda ýene bir üns bermeli zadymız var. Noýabryň 12-si 2002-nji ýyl, ýani 25-nji noýabra 2 hepde ýakyn wagt kalan günlerinde Niýazow bunu aýyrýar, onu bu taýda ýazmandyrlar. Niýazow aýyrýar nemeden? Mejlisiň başlygylygyndan. O näme üçin aýyrýar? Ýene gowur sonra, ýani Niýazowyň maslahatçysy ýene bir zady. Näme üçin soraýan? Häzir Niýazow bilen deňeşdirer. Şonuň üçin soraýan men muny. Sizem bu taýda pikirleriniz ýazym. Bugün aýdyň ýokdy. Sää buna diňemen özüme näme dilde aýdyňam, ýene de şuňa benzeş adamlaryň nemesinden çykyşyny eder. Öz aýratyn. Indi näme gelsek, ýani soragymyza gelsek, Niýazow näme üçin aýyrdy bu adamy? Ýani seredin adamyň durmuşy giden bir neme. Ya hazyna da, ýani şunuň ýaly bir sana adam yetişdirmek gaty kyn. Ýani Niýazow ýaly adamlar
gatyken şonuň üçin hem nemedir? Bahasy arzandyr. Niýazow ýaly adamlaryň esasan hem siýasatçy nemesinden bolsa. Niýazow bar neme okany energetika diýe, ýani o elektrik dip aýtsam kem bolmazmy kendiňse halkyň arasynda elektrik dip gatken bilinýär. Bu adam. O sebäbi bu adam o aýyrmagyndaky asyl sebäp Niýazowyň etmek isleýän işlerine dogry gelmeýän zatlary maslahat berýän, ýani dogry bolan zatlar maslahat berýän bolmaly. Niýazowyň hem o taýda eýem o güýç bilen zäherlenip we neme dogry gidýär-de daş döwründäki akyl nemesinde sypatynda bolan adamlary ýok etme nemesi bardyr. Mesela bu ildeşleriň jahil bolsaň, o jahil hem siýasatçy bolsa hökmen suratda ýok edäýmelidir akly. Başga bir çäresi ýok. Yani şu akly ýok etmese başga bir şekilde ösüp bilen ok ýa-da kellesindäki käbir nemeleri yerine ýetirip bilmeýär. Sebäbi jahil adamyň kellesindäki o pikir arzulary bir neme däldir. Dogry bir pikir arzu bolýan däldir. Ona dile getirip bilmeýär. Yani daşyndaky şu akyl nemesi sferasy, ýani nemesi diýip aýdaýyn. Guşagy. O şoňa pursat berme, şonu geçmek üçin hem bu hökmen suratda şonu ýok etmeli. O indi yani şu adamy deňeşdiriň, yani ýanky aýdyşmaýaly özü neme derejesine geçeli, yani bütün geçilmeli ýollaryň hemmesini geçipdir bir-birden, yani basgynjak o galyp gelipdir. 2002-nji ýyla çelli. 2002-nji ýylyň 12-nji noýabryna çelli. Soň Niýazow bu 25-nji noýabr wakasyndan soň onam türmäge basýar we iň soň näme bolanlygy belli däl. Hiç ýyl maşgalasyndan hiç kimiň hem habary ýok. O halkyň hem habary ýok we habarym berilmeýär. Yani şu ýanky basgynjak elinde derejeleri, alymlyk derejeleri, başga hyzmatlary elde eden o görkezen adam o bir sanak söz bilen bir günde ýok edildi. Yani bu adam yetişmek üçin seredin 39-njy ýyldan 2002-nji ýyla çelli näçe ýyl bar? Gatken ýyl bar, yani. Şu adam bütün nemesi barlygy ýok boldy. O muňam hasabyny hiç kim soran ýok. Yani seredin men häzir şu wagt bir çeşme oýdum, munam ýöreýte oýdum, şu ingliz dilinde oýmagymyň sebäbi bar. Türkmenistanda hakykatdan hem neme bar bolsa, jurnalist, ýene-ýeneler o şunun ýaly insan haklary diýip o öňe çykýan adamlar bar bolsa ýazardy we tanıştyrardy. Yani şu wagta çelli menden başga belki, yani men tanıştıran adam ýokdur. Buna o nemelerle maslahatlaşdyk. 25-nji noýabr diýip aýdýas. Yani 25-nji noýabrda ýitirim edilen adamlar kimler diýilen sonra biz özümüz hem soramadyk şu wagta çelli. Soň şu ýakyndan bilýän maglumaty kän olan adamlary o görkezmegi, tanıştyrmagy o içimizden geldi diýeli, yani içimizden geldi ve bunun hem peýdal taraplary boljak hökmen suratda. Näme üçin diýende 25-nji noýabrda ýene şunun ýaly Taandurdy Halyýew derejesindäki adamlar ýok edildi ve biz häzir şu ýagdaýa düşdük, yani Türkmenistan şu ýagdaýa düşdi. Yani şol nesildäki bilimli, ılımly adamlar ýok edildi. Ýöne häzir aradan bir-iki nesil geçdi, ýöne bir-iki nesil özüni toparlap ýetişdi. Özüni toparlap ýetişdi, ýene de täzeden jemgyýet o neme akıllı, bilimli adamları çıkarıp başladı. Yani cemiyetin şonun ýaly bir häsiýeti bardyr. Yani akly düýünden ýok etmek mümkin däldir. Edil şonun ýalam o cehaleti, yani jahilliği hem düýünden ýok etmek mümkin däldir. Ýöne akyl köp ýagdaýda jahilligiň üstünde durýandyr. Käbir halatlarda ýene bizim Türkmenistan misalymyzda
izah alıp bilýär. Nemedip bilýär, ýitirip bilýär. Onuň hem jemgyýetiň şo wagtky ýagdaýynda bir kemçilik bolmaly hükmän suratda. Ýani jemgyýet şu akylly adamlaryny eýe çykyp bilmedik bolmaly. Men meselem aýdaýyn. Şonuň ýaly ýagdaý bar. Illeşler menen biraz nämäňize göz gezdireýin, ondan soň dowam edeli. Ferhat Gen diýen illeşimiz ýazypdyr. Tahan Halliýewa meniň hormatym gatyly, men hukuk maslahatçysy diýär. Tejribeli beýik jurist bu adam diýip aýdypdyr. 2003-nji ýylda o türmäge basdylar. Hawa 2003-nji ýylda näme berdiler? Hep köp adama şo wagtda çeli sakladylar. 20 ýyl berdi hawa. Soňam hawa nähili ykbalyň nämeligi belli däl. Hawa Ferhat Gen diýen ýaz näçin aýyrdy diýen sorag jogap berdi. Raşit Meredow Tahan Halliýewa halanokda ikisi konflikte gitti. Şol döwür ondan Raşit Meredow Niýazowa ýalakalyk edip şol gurulan oýuna düşdiler diýär. Dogry bolup biler, men bu arada nämen bilemek ýa-da umuman aýdylanda cehalet akly görse halana okşany ýok etmek nemesine geçýändir. Ýok edäýmese öňe çykyp bilmeýär. Onuň etjek käbir nemeler bar, cehaletiň aklyndan geçýän pikirler bolýar. Ýa-ni gaýdyşmaýaly. Şonuň ýaly. Aýmurat Ezizow ýyldaşymyz ýazypdyr. Her jemgyýetiň sowatly adamy halkyň aň düşünjesini şekillendirýär. O gaty dogry. Ýyldaşlar hem adam düşünmek ýa-da bir pikir öndürmek boýunça deň däldir. O käbir adamlar has köp pikir öndürýändir. Ve şol öndürilen pikir hem jemgyýeti iň soňunda şekillendirýändir we käbir halatlarda da täzeden şekillendirýändir. Şonuň ýaly ýagdaýlar hem bar. Şonda hakykatdan hem näme etmeli? Yani eýe çykyp bilmeli. Täze pikirler köplenç bar bolan problemanyň çözgüsü şeklinde meýdana gelýändir. Olam ýöne ýerden çykýan däldir. OBS'nin saytyny bilýäs, o menem o taýlary näme etdim, garaşdyrdym. Ýyldaşlar sizem gyzyklanýan bolsaňyz şu 25-nji noýabr hakynda o adamlar rus dilinde dem bardyr belki, ýa kändäl näme ýaly. Öz başdak näme şekilde de bir görüşdirip bilersiňiz. Ýani bu bizim şu wagt güne düşmegimizdäki näme? Yetmeýän adamlar da, ýani şular adamlar aýrylan üçin biz häzir şu wagtda düşdük. Indi ýa-ni men temaga geljek, nämelerinizi okudum, kommentariýalaryňyzy. Indi näme üçin 25-nji noýabr meselesi gozulmaýar, ýani türkmen diasporasyndaky jurnalist, ýene bir zatlar diýilen adamlaryň arasynda gozulanok. Ýyldaşlaryna bulam size sora, pikiriňiz bar bolsa şu taýy ýazym. Gaty nämemdir, ýani bir mesele bar bolsa, olam gozulmaýan bolsa, bunyň arkasynda başga bir zat bardyr. Ýani diýmek ýalňyş adamlar bilen iş edilýändir o taýda. Ýöne köýjek bir logikanyň nemesi de, formulasy da bu. O bir mesele bar bolsa, o meselede gozulmaýan bolsa, ses çykarylmaýan bolsa, diýmek şu ses çykarmaýan tarapda bir problema bar. Şu wagtda çelli, serediň 2002-nji ýyldan bäri näçe ýyl geçdi de aradan. Men tegem ýani biz bunu nereden näme etdik? Kadr meselesine, gurucu hökümet
kurulanda kadr gerek değildi. Şu kadr nemesinden çıktı. Yine 25. noyabrda yok edilen adamlar. O ünüs veren vaktimiz aslında şu dövrün kadrları ekeni. Şu dövrün kadrlarını yok etti, şu yağdaya düşüldü. O yankı sorun boyunca da sizden bir neme fikre qaraşyan ökman suratda düşüncelerinize, fikrinize. Indi ildeşler bu diňeje bir ise yine Niyaz bilen deňeşdiren nemelerimde bundan hem gaty kän adam var. Yüzlerçe adam bardy Niyaz bilen. Eseredin bir san o Niyaz fiýaly adam o nämeler edip bilýär, näil ziýanlar berip bilýär. Elbetde ol diňe ýeke gözler, ýöne bir giden bir diktatura sistemasynyň içinde yer aldy. Edil şonun ýalam o döwlet guruluşy bar. Döwlet guruluşynyň hem kadrlary bardy. Ýene Taandurdy Hallyf ýaly. Seredim ýani bir diktatura sistemasy bar, içinde bir sana adam var ve yüzlerçe adam ýok edýär we hiç kimin sesi çykmaýar. Ve yıllar geçýär, hiç kim sesini çıkaran yok. Biz hem de diýäs täze Türkmenistan o guruljak nemesini taýýarlaýas. O täze Türkmenistana o gurjak kadrlaryň o nähil gerekliligine öňe sürmek üçin men şu soralar soraýan size. Ine Taandurdy Hallyf we şoňa meňzeş yüzlerçe adamyň ýok edilmegi gowy boldumy? Allah Aymrat Azizew ýerleşmiş ýa Türkmenistanda haýsy döwletde ýakyn adam o soň neçeli işläpdir diýär. Körleriň arasynda görme okuýuň bolsa sen hem kör ederler ýa-da sürgün ederler diýär. O gaty dogry. Ine şu demede ýani cehaletiň ýani aklyň garşysynda duran bilen aklyň nemesinde aratnaşykda akly ýok edýär. Akylsyz bolan tarap o aklyň bolan tarapyny ýok edýär. Sebäbi çalaja bir pikirlenip bilen adama uzaklaşdyrýarlar, ýok edýärler. Ýa-da Richard ýerleşmesiň ýazyşýaly odan depe sürýärler. O sebäbi näme bar? Ýani ünüs berseňiz o Türkmenistanda meselem KGB ýa MHM diýilýär-de. MHM puda adam ýok işler ýaly. O görseňiz o çağanyň kyýalyk bir işleme sistemalary bar bularyň. Olam nämeden meýdana gelýär? Akylly adamlar ýok etmeginden, ýani şu wagt akylly adamlar ýok. Şu wagt bir aýdaly bir daşary ýurtda bilim alan aýda 25 ýaşyndaky bir adam bilen o häzir KGB'nyň iň ýokary adam bir stoluň başyna oturt. O aklyň kimdeligini, düşünjäniň o kimdeligini we hatda şu KGB'nyň problemalaryny şu 25 ýaşlymy gowy çözýär ýa-da beýlekmi gowy çözýär. Şoňa çelli görüp biljeňize ynanýan-da. Şo derejede bilimsizleşipdir. Sebäbi näme bar? Cehalet akyldan gorkýanlygy üçin ýok edýär. Ýolap bilmeýänligi üçin. Ýok edýärde şu ýagdaýa düşdiler. O ýurdu haçan halas ederiz diýär. Arturul Gazy ýerleşmiş soraýar. Ýerleşler ýani ýurt halas bolmak üçin o köpden bäri garaşyp ýördi. Ýani şu 25. noýabrdan bäri garaşýar. Ýurt aslında 25. noýabrda ýurt halas ediljek bolundy. Ýöne şo näme bolmandyr da? Yani kanuny ýagdaýda ýerine ýetiriljek bolanda duzak gurulýar. Ýeneden bilseler başgaçarak bolar. En köp adam şonu düşünüp bilmändirler sahnanyň arkasynda bolýan oýny. Görüp bilmändir. Sebäbi hemme kim täze deme döwlet gurulýar diýilen näme bar, düşünje bar. Hemme kim şonuň nemesinde.
şol bilen yani kellesi demesi meşgul. O. Birleşler hem komentaryalarınızı okuyup hem nemetçek olayan hava. O Türkmenistan elitesinde olur eğertulu adamlardı diye. O hakikaten ama eğertulu adamlar yani kıyıska vaktin içinde o bir yıl yalıktı yani 25. noyabr günden başlap tuttular. 2003 yılda da hemmesine o 20, 25, 18 yıl ömürlük deyip o bastılar. Şimdi yankı halas olma meselesinde de iyileşler. Yani şu yağda ya şu 25. noyabr meselesini düşünmeyen Türkmenistan'ı halas etseniz yeniden o kimlerin eline düşer şu sonra cevap vermek için şu 25. noyabr meselesini katı kovu bilmeli, düşünmeli hem mezadı bilen bile yanlışları doğruları bilen bile düşünmeli ona. Hazır ne dersiniz? Mesela bu 25. noyabr katı ulu nemedir? Skandal meselesidir. O Kavr o jurnalist yine de şona benzeş yalancı apozisyalar tarafından 25. noyabr bir perevarot deyip aydıplar. Yani diktatura edilen perevarot deyip aytacak olayalar da birinciden o diktatura edilen perevarot kovumu ervetme ol mesele tartışılır. O ikinci dönem o perevarot mu değil mi? Şu sonra vardı. Ad koymak ansat da yani o adın cevap karşılığını verip bilyemiş olur. Hı. Yani mena pikir edemok verip bileceklerini. Şu vakta çelle şu meselenin goz olmayan adamlar şu mesele goz olup başlandığından karşı çıkan olsa demek hakikaten bir zat var işin içinde. O kemine de davnam için gittik diye. Şolama güçlüdü. Ya ildeşler dine de daif değil başka da yiten adamlar katıkendir. Yiten diyen de o da daifi tanıyansınızdır. O, Nehmet o telekeşilerin başlığı Nehmet'in bir zatı. Türkmenistan eğilip yer yazat kalmadı. Bunlar yeterli nemen topladılar. Şimdi bundan sonra kaçmak bilendir. Birden. Geçen yıl eyyem bu vakalar başlanmakta kaçtı. O da daif değilen adam. Ne? Şunun yağlı. İyileşler ben şu tayda bir yarım saatlik çıkış edecek ondan köptel bir son kur 2 minut. Şu arada hükmen surat komentariye yazın. Neme videonun aşağına dese bu tayda yazınız köp adam görmen bile video bu tarafından sonra ayratın aşağına yazın görsünler iyileşlerimize. Fikir başlangıcı nemesi olsun da. Ondan sonra yani biz şimdi bu kurucu hükümet nemesine strukturasını düzeyaz. Hakikaten ama o bir üyüt köşük bir zat olacak. Köp vaqtdan beri başladık da biz şimdi son bir mayın 20'sinden son ilan edildi. Belli bir proseduradan geçmelidik. Hakikaten o tarihi seredende ne için dörödüldü, ne oldu deyilen sorulara cevap verip bilmek için o çislolar verildi. Yine 20 may yine bir zat şartlar koyuldu, nemeler yazıldı. Bu zatların hemesi şunun içindir yani. Yani yolumuzu açmaktan yolumuzu açmak meselesi bu. Dine akıllı hareketlerin şu yağdaylardan çıkıp çözüp bolya problemaları. Başka şekilde bolyan değildir. İldeşler onda ben şu tayda yavaş kurtaracak. Yine tağın durdu halliyev. Ve şuna benzeş yüzlerce adam var. Ve bu adamları Gökmen suratta biz tanımalı. Dine Niyazov vardı. Şu dövrde bilinmeyen adam da başka adam bilyen değilsinizdir. Benim bile moktum. Hazırım Kurvanoğlu ve indi oğlundan başka ya da yeğenleri neyemesi şu karındaşlarından başka tanıyan adamımız yok.
Hakyky adamam galmady. Ýurdun daşyna çykdy gitdi emmesem. Ýaly. Bolýar onda ildeşler. Giç ýaxşy. Ýene-däm görüşýänçek.